Gipleyer Azatlyk Radiosu, efirde maksat Ataev bilen habarlar gündölügi. Täze hasabaty görä Türkmenistan korrupsiýanyň döredýän päsgelçilikleri boýunça dünýäde iň öňnäki orunny, global tewekkelçilik boýunça geňeşdarlyk hyzmatlaryny hödürleýän The Risk Advisory Group kompaniýasynyň ýaýradan korrupsiýa päsgelçilikleri 2019 adly soňky hasabatyna görä, Türkmenistan dünýäde korrupsiýanyň döredýän päsgelçilikleri boýunça hemde ýurt içindäki korrupsiýa maglumatlarynyň eli ýetersizligi babatda dünýäde birinji orunny. Hasabatda çap edilen tablitsada Türkmenistan korrupsiýa päsgelçilikleri boýunça dünýäde iň birinji oruna ýerleşdirilýär. Sanawda Türkmenistanyň ýygyna Liwiýa, Somaliýa, Yemen ýaly ýurtlar eýerýär. Hasabat korrupsiýanyň döredýän päsgelçilikleri korrupsiýanyň awandyrýan wehimi we korrupsiýa baradaky maglumatlaryň eli ýeterligi ýaly esasy 3 bölümden durýar. Türkmenistan korrupsiýa baradaky maglumatlaryň eli ýeterligi boýunça döredilen sanawda da Yemen, Somaliýa we Liwiýa ýaly ýurtlaryň öňünden dünýäde birinji oruna ýerleşdirilýär. Türkmenistan maýadarlar üçin iň agyr korrupsiýa päsgelçiliklerini döredýän ýurt bolmagyna galýar diýip hasabatda aýdylýar. Onamdar maglumatlar babatda Türkmenistan, Liwiýa we Somaliýa iň yaramazlaryň hatyryna diýilip hasabatda bellenýär. 10 aprelde Azatlyk Radiosu Türkmenistanyň korrupsiýanyň döredýän päsgelçiliklerini anyklamakda, haýsy metodologiýanyň ulanlanyny has giňişleýini öwrenmek üçin Risk Advisory toporundan Erol Ýalçyner bilen telefon arkaly söhbetdeşlik geçirdi. Onun beren umumy maglumatyna görä ýurtda korrupsiýa boýunça maglumat el ýeterligini anyklamak üçin jemgyýetçiligi açyk maglumatlardan, hukuk goraýjy guramalaryň ýyllyk hasabatlaryndan, ýurtda maýa goýum şertleri barada mediada we metbuatda çykan habarlardan, baha berilýän ýurtda metbuat azatlygynyň ýagdaýyny görkezýän hasabatlardan we şoňa meňzeşlerden peýdalanýar. Ýalçyner bu hasabatyň ýurtlaryň biznes tewekkelçilik şertleri barada maýadarlary habarly etmek maksady bilen çap edilýändigini gurrun berdi. Freedom House Human Rights Watch ýaly halkara hukuk goraýjy guramalaryň ýyllyk hasabatlaryna görä, Türkmenistan ýurtda metbuat azatlygynyň ýagdaýy boýunça iň ýyzky orunlarda ýerleşdirilýär. Risk Advisory'nyň hasabatynyň Russiýa, Günnäger Ýewropa we Ewraziýa bagyşlanan bölümine Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň ahal teke bedewiniň üstünde alawaýy göterip türkmen doğun telpegine düşen suraty ýerleşdirilipdir. Türkmenistanyň döwlet temeldarlary ýurt içindäki korrupsiýanyň gerimi baradaky maglumatlary jemgyýetçiligi aýan etmeýär. Ýöne döwlet telewizionyasy korrupsiýada aýyplanyp towy edýän ýagdaýda el gandally görkezilýän adamlaryň videosyny wagtal köpçülige ýetirip durýar. Prezident Berdimuhammedow 2017-nji ýylyň iýunyny ykdysady jinaýatlara garşy göreşýän özbaşdyk döwlet gurulugyny döretdi. Synçylaryň sözlerine görä bu agentlik ilki wagda göräýmäge ýurtda durly pudoklarda ýol berilýän korrupsiýanyň, hususan paraxorlugyň üstüne açyp olaryň netijelerini bir wagda döwlet telewizionyasynda görkezip başlapdy. Ýöne aradan 1,5 ýyl töwereg wagt geçenden soň prezident bu gurulugyň özbaşdyk ygtyşarlyklaryny ýatyryp, onu içeri işler ministrligine berkitdi. Transparency International guramasynyň ýanwaryň aýagyna çap eden korrupsiýa hasabatyna bolsa Türkmenistan korrupsiýanyň derejesi boýunça 180 ýurdun arasynda 161-nji oruna ýerleşdirildi.